أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Aya ol adami ki sana öz perverdigarından nazil edilen zadi, yani Kur'an'ı hak bilyardi ve tasdik etiyardi, şol bir kör adam bilen dengdirmi. Tahqiq, akıllı adamlar pend alıp nasihati kabul eder. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Ol tor adamları ki Hudaý bilen eden ähdlerine wafa edip ähde mithaqlaryny bozmaýardylar. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ve ol tor adamları ki yetiştirýärdiler Allah tebarek ve Taala'ň yetiştirmelilip emreden zadyny, yani sile-i rahmet ýardylar. Ve özlerinin perverdigarından korkýardylar ve teleke hesap edilmeginden korkýardylar. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Ve ol tor adamları ki musibetlarda ve maşakkatlarda sabretýärdiler. Özlerinin perverdigarının rezaýatyny isläp ve namazy wagtyny eda etýärdiler. Ve men şolara beren nimetlerimden halklara aşkar o penhan nafaka berip harc etýärdiler. Ve yamanlygyň mukabiline yaxşylyk etýärdiler. Pes şu forma adamlar üçün bardır ahiratda yaxşı aqibet. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Hemişelik bolunýan cennet ki şoňa daxil bolarlar ve şolaryň atalaryndan we hatynlaryndan we awlatlaryndan salahiyetli bolanlary, yani iman bilen geçenler de daxil bolarlar. O ferişteler şolara cennetin her gafsyndan daxil bolarlar. Selamun aleykum bima sabartum feni'me uqbeddar. Ve aydarlar sizlere salam bolsun, hak dinde sabit durup sabırlı bolmagyňyz sebäpli. Pes neweýle ýaxşydyr ahiretin yaxşı aqibeti. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Bu ol tor adamları ki Hudaý bilen eden ähdlerini pozýardylar, ähdlerini mäkämlänlerinden soň we Hudaýyň wasledin diýen zadyny gat etýärdiler, we ýerde fesatçylyk wujuda getirýärdiler. Şolar üçin lanet bardyr. Şolara ahiretde nihayetde yaman hal bardyr. Allahu yabsutur rizqa limen yasha'u ve yaqdir ve ferihu bil hayatid dunya ve mal hayatud dunya fil ahireti illa mata'. Allah tebarek ve Taala öz halan adamsyna rızgyny istese eder we istese daraldyr. Ve kafirler hoş boldular dünýäniň ýaşaýyşyna we dünýäniň hayaty ahiretin mukabiline hiç zat däldir, meger bir ağız metadır. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ. Ve kafirler aýtdylar: "Näme diýip bu peýgambera öz perwerdigaryndan uly mojeze nazil edilmeýär diýip?" Sen ey Muhammed şolaryň jogabyny aýt. Tahqiq Allah tebarek ve Taala
öz halany gumrah eder we İslam'a we imana hidayet eder. Ol adamy ki Hudaýa ruju etipdi. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Hudaýa ruju eden adamlar ol tor adamlardır ki Hudaýa iman getiripdiler we kalpleri Hudaýyň ýady bilen aram tapýady. Agah bolun, Hudaýyň ýady bilen kalpler aram alar.